Bismillahirrahmanirrahim. Tebigatynyň garaňkylygyndan çykmaga sebäp bolýan zat şu, Wellezine hum li furujihim hafizun illa ala ezwajihim ew ma meleket eýmanuhum fe innehum gaýru melum. Femen ibtaga wera'a zalike fe ulaike humul adun. Ýagny ol adamlar tebigatynyň garaňkylygyndan nejat tapyp imanyň nuruna ýetişendir. Olar özleriniň bedenini tereke haram işlerden saklaýardylar, ýagny zynadan özlerini saklaýardylar, fahşadan özlerini saklaýardylar diýdi. Zynaga, fahşa işlere mürtekip bolmaýardylar diýdi. Bir garyzy jynsy, ynsanyň wujudynda bir garyzy jynsy bar, bir nahaýetde serkeş. Tugýan edýär. Şu mahal tamam perwendeleri görseň, çi Iranda, çi haryçda perwendeleri aňatsaň, ýüzde togsansynyň gapdalynda garyzy jynsy sebäpdir. Şu jenaýatlaryň galabasyna. Ýüzde togsansyna garyzy jynsy sebäpdir. Oňa görä ynsana akyl beripdir Allah tebarek we taala, akly wesilesi bilen özüne musallat bolsun diýip. Izdiwaç diýen bir mesail goýupdyr, halal ýol bilen ynsan garydaýy jynsyny teskin bermeli, aramyş bermeli. Garaz heýwan ýaly geziberjek bolsaň, onda nikah nämä gerek? Nikah halal ýol üçin goýupdyr. Ta ynsan garyzy jynsyny teskin bersin aramyş bersin diýip. Muny haram ýol bilen teskin berjek bolsaň işiň gaýtdy. Hem ömrüň kuta bolar. Hem kesiňden bereket aýrylar. Ýüzüňden imanyň nury aýrylan. Ahyrda-da biiman etmegiňe sebep bolar. Şo teleki iş wagtynda iman şondan çykar diýýär. Ta 40 günläp yzyna gelmez diýýär iman diýýär. Hep 40 günläp bir iman gezmeli şu wagt ittifakan adam dünýeden geçäse bir tesadüf bolup ýa sekde edip öle galsa o giden iman yzyna gelmez gitdi. Nauzu billahi min zalik Allah tebarek we taala siziň hemmäňizi ujur bolmakdan saklasyn. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر و کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید مشترک بشید و منتشر کنید اجر ببرید.